Maşgalaňyz we çağalyk ýyllaryňyz barada gurrun berseňiz. 1974-nji ýylyň dekabr aýynyň 30-dyny Balkan welaýatynyň Niftah şäherine dünýä geldim. Niftah şäherine 1-nji klassdan 6-njy klassa çenli 2-nji orta mektepde okudum. Ondan soň göçmeli bolduk. Başga şäheriň daşrak ýerine aňarda da 18-nji orta mektebine men 8-nji klassa çenli okudum. Soň 88-nji ýylda biz Balkan welaýatynyň Çeleken şäherine göç gitmeli bolduk. Sebäbi 12 ýaşymda kakam ýok bolandan soň ejem öz ata söýüne aňaryk öz ejetiniň aýaly oglanlarynyň ýanlaryna gitmeli boldy. Şutada hemmemiz birrek bolar ýaly. Kakamyz onkologiýa keselliginden yaramady. Aşgabatda Krasny Krest diýen balnisasyna ýatanda biz aňarda gaty horluk çekdik. Ejem men ol erkek doganymma, özümden kiçi 2 sany oglançygymma. Biz gaty hor ýaşadyk. Şeýle günler geçirdik da men hiç ýadymdan çykaramok. Keçen aşaklaryny, palatlaryň aşaklaryna seredýärdik. Çörek almana pulumyz bolmadyk günemde boldy. Çağlyk döwrüm bilenmi bir hile kakam ýok bolandan soň bir hile eginim gysalan ýalyk boldy da. Eginim gysally. Maňa ömür diýerler da näme üçin gözüň aglaýar? Mara sen ömür gözüň aglaýar diýer. Belki şu kakam sebäpdir. Sebäbi 12 ýaşyna çağa kakatyny ýitirmek men kän özüme gelip bilmedim. Ya ýekiji gyzy bolan soň kakam men gaty has gaty söýýärdi. Ejemem gowary, ejemem bizi şu günleri öz ýöködi, ýeke başyna aýaga galar demmämidi. Allah jan ejelen janlar sag bolsun, başlar tik bolsun, aramyzda ömür uzak ömür sürsünler. Şu Çeleken şäherine mamamlara gidende bir helek şu deňiziň ýakasyna bir daşlar bolýar, podium ýalyk gödüňme ýetirýärdim da. Ulu daşlar beton ýaly, uzyn. Ol modeller ýöreýär edil, şolaň podium ýaly uzyn. Şu ýerde men çağalykam bir helek bir agaç alýardym elime. Deňizde men gödüňme bir helek halk oturan ýaly, tamaşaçylar. Menem Orsiýadyň belli aýdymçylary bar, Alla Pugaçowa, Safira Tara, şolaň aýdymlaryny aýdýardym. Özümi sahnada duýup bir helek. Ana şonu men özüm öz içimde özüm duýýardym, aýdyma bolan höwesim, aýdyma bolan söýgüm. Ýöne men 91-nji ýyla çenli mektep döwründe näme klassdaşlaryň arasyna bätleşikler bolýardy. Şu bätleşiklere gatnaşýardyk. Ondan aýdym mugallymydan bir helek men sesimi dadym eşdidi. Maral senne ses var, senden baş çykar diýip känýärdi. Ýöne men onu begenýärdim de bolyn, ýöne men bular ýaly derejä, bular ýaly bir halkyň öňünde belli aýdymçy bolaryn hiç ýyl ýagdaýda men pikir edemokdym, arzuw edýärdim. Ýöne şolar bolaryn diýip meni içimden on ýaly güýçli bir duýgu ýokdy da. Soň 93-nji ýylda, 94-nji ýylda, 93-nji ýylda Balkan ýyllary diýip studiýa bar Niftah şäherinde. Şo ýere baramda men sesim eşdiler. Bir kiçiräjik şo mektep aralygyny kiçiräk bir bätleşik bolany meni görüp şonu şo Balkan ýyllar studiýasyna çağırdylar. Barsam şol
welaýatyň içinde şahenem zoralaryny, şahenem boýdaşlaryny çagyrýar diýen bir bätleşik boldy gelin gyýdylaň arasynda. Men şoňa gatnaşmany çagyrdylar, gatnaşdyrdylar Çeleken şäheriniň adyndan. Onuň menem ne birinji gedek çykyş edemseň bir hile gaty duýgulandyrjy bir hile ýatdan çykmajak. Şonu da gazetede de düşürdiler. Ilkinji sapar. Şonu ilkinji sapar sahna çykanym boldy. Belli bir üçüncü ýere eýe boldum. Men herekedim. Men barıp şo taýda bir hile alçyrap podiumda barıp oturanym. Olar pikir etdi, men şonu bilegişin, şonýaly etmeli diýip maňa aýdylan ýaly görüpdirler. Olan habar ýok, men bir hilek alçyrap birinji sapar sahnada o giden milletiň arasynda men gatalçyradym. Men millet öňnäme deňiz millet halk diýip kabul edýän bolsam, men gözüme teredýän adam ýok daňyrda. O duýgular duýýan nälerini ýöne halk oturana öňde, tomaşaçylar oturana başgaça duýgular bolýan eken. Ana şoňsy bilen men aýdym saada bolan hewesim, aýdym saada bolan söýgüm hasam artdy. Döredicilik karýeraňyzdan özel näme işleýärdiňiz? Çağlar bagynda terbiýetçi, çağlaryň arasynda terbiýetçi bolup işleýärdim. 91-nji 92-nji ýyla çen. Ejem her diň çalyş kanykullarda meni Pevride lagerler vardı da Pevride lagerler, çağalar bagy vardı. Şöyle gidip işleýärdim, menem ejeme kömekleşýärdim. Ondan soň näme onuň şol käri ýugranýa mektep oktorup ilki bilen şol çağalar bagyna, Çelekenli çağalar bagyna işledim. Çağalan arasynda onuň 93-nji ýyla çen işledim, 94-de onuň meni şol şahenem boýdaşlaryny çagyrýar bähleşige çagyrdylar. Şondan soň gitdi Maralyň. Aýdym Maralur diýip bolup gitmeli. Sanat ýolunda size en gymmatly adam kim? Sanat ýolunda men üçin en gymmatly adam menim Maralur diýip hökmünde, aýdymçy hökmünde meni tanadan halkyň arasyna, halkyň söýgüsine munasyp eden biziň Türkmenistanyň halk artisti, legendarny kompozitor, men hiç açan ony ýadymdan çykarmaýan. Gynasam biziň aramyzda ýok, Gurban Gurbanow. Şol meni ýaşatdy, öz aýdymlar, öz saatlar bilen. Men sunugat älemde gaty köp mektep. Sebäbi näme üçin mektep diýen aýdymçy üçin esasy zat ses ýöne ikinji ýerde adamlaryň ýüregine barmak üçin, adamlaryň ýüreklerine gowanmak üçin sözi arasy aýtmak, düşünükli aýtmak. Şoň üstüne Gurban maňa gatykän zat öwretdi. Men halipam diýsem ýalgyşmarmykan diýen. Men halipam diýip men açyk aýtyp bilýän, sebäbi Gurban Gurbanow aýdymy ýerine ýetirmeli olany saat 9-da ýa 8-de akşam barsak studiýa, saat 7-de 8-de çykyp bilýärdik. Şolar ýaly işleýärdim men aýdymlaryň üstüne, men sesimiň üstüne. Şu gün men halkyň arasynda gowy ýerine ýetirip bilýän bolsam, aýdymlaryň adamlaryň ýüreklerine gowanyp bilýän bolsam, Gurbanyň zähmeti ýatyşyrdy. Men Gurban diýärdim da, Gurbanjam siz bolmadyk gorsaňyz, men
bular ýaly tanalmazdım diýsem, ýok maraljan beýdimejegim diýer. Aýdymçy Hudaýdan berilýändir, ses diýen, zehin. Sen dünýä gelende sen aýdymçy bolup geldiň. Men bir ussa adam, men seni ussa hökmünde ýatan adam diýer. Sonuň däleminde. Men üçin iň gymmatly adam sonuňda Gurban Gurbanow. Men arkamda duran, men öz ýoldaşym Bayramdyrdy. Iň şatlykly we kyn günüňiz. Han Mehmetjany elim alamda gaty başga bir hili dünýä degişli däl duýgular, fantastiski diýilýär, oňa näme bilemek, ene söýgüsi başgaça bolýan eken. Aslynda da söýgü ba diýerler, söýgü ba. Söýgü 3 etapa bölünýär. Men pikirimçe, bilemek belki men bilen lalaşmadylar. Bira ejeňe bolan, eneňe, ataňa bolan söýgü, senden dogan çağa söýgü, ondan watana bolan söýgü, topragyna bolan söýgü. Ene. Ýöne men eje bolamda sen özüňe jogapkärçilikli duýýan bolsaň, indi senden öňen çağa has özüňe bolan söýgüňem şoňa siňdirýän ekeni. Özüňden geçip çağaňa siňdirýän ekeni. Ene bolmaklyk ol başga duýgy. Gaty. Allah döne 4 gedek ene eje bolluk. Şoň üçin ene gyýlan boldy. Her çağa bolanyny şoň ýüzüne teretýän, her çağaň ýüzüne teretýände başga söýgü. Hemmesiniň kim bir däl. Olar üýtgäp duran bir hilek gyýdyňa bolan söýgüň, ogluňa bolan söýgüň, hersiniň öz agramma. Hasam 4 ýaşylja oglum many, Nurhan. Biziň öýümizin içine bir hilek şatlykly, şadýan bir öýüň içine diňe galmagylyk, ulugylyk, olan bir dünýäden bir gelen saňa ulu soğuk da, Hudaýyň beren soğugy ol sen çağala. Şoň üçin Allah döne men dogry düşündirip bildim kamden on söz bilen beýan etip bolmaýar, onu diňe duýup bolýar. Eneler maňa düşünermi diýen. 2020-nji ýyldan 2022-nji ýyla çenli iň kyn günüm boldy. Sebäbini aýtsam, 2020-nji ýylda men gaýnanamy ýitirdim. Bize gaty agyr degdi. Bütün maşgalamyzda da maňa hasam agyr degdi sebäbi. Köp zatda, şu durmuşda maňa goltugy berýän ruh taýdanam, goltugy berýän taýdam janny, biram ejem, ikisi. Ene taýdam has ýakynyňda bolansoň, bir zat ýüregiňi sannady, bir zat meselen söz bilmeseňem diýseň, bir hilek içiň sırdaşdy da. İçiň sırdaşdy. Bile maňa has agyr degen. Häzirem agyr, şoň ýoklugy maňa elmedam ýatly diýe, öýüme giremde de çykanda da. Iň agyr günler şol 20-nji ýyl bilen 22-nji ýylyň aralygy. Siz kime minnetdar? Kyn günümizde arkamyzda durup bizi etil bir kuş çağaçyklaryna bir naharçyk çöpläp getirer, etil şolar ýaly ulartdy da bizi. Şu derece bizi getiren. Ejeme minnetdarlygym, oňa aýratyn. Ol eýýär meň durmuşymda aýratyn. Ejem jan meň durmuşymda has aýratyn orny bar. Men şoňa minnetdar.
Minnettar bizi yetimlikten çıkardı, ayağa kaldırdı. Gariplikten, horluktan biz gördük, men gynanamak. Görenmidem biz üçin durmuşda gaty, durmuşda ulu sapak boldy. Dünyada kiçi zatlar göremizde de begenip bilip şo duýgulary biziň içimizde ýaşatdy da şo ejem. Kiçi zatdan begenip bolýar, ulu zatdan begenip bolýar. Özüň bagtly etip bolýar. Eger belki biz bir başga maşgaladan men doglan bolsam, başga maşgaladan öňüp ösen bolsam, belki beýle duýgular men içimde bolmazdy, belki men aýdymçy bolmazdym. Ýöne ejem aýdymçy bolmagymyň sebäbini de ejem kiçiligimden men gursagym asalan öz dogan garnaşlary narda bolýardylar. Aýdymçy edip ýetişdirmedi. Ejem näme üçin meni aýdymlamdadym söýdi sebäp ödem ýaşga aýdym aýdýan eken. Kakasy öz wagtyny okuwa guratjak bolalaryna kakasy iý bermändir. O wagtlar bir hil aýyp görülýän eken. Leningrada okuwa alyp gitjek boldular. Şo ses üçin babam iý bermändir kakasy. Şo zatlar belki ejemiň içinde şo zatlar ýaşansaň, nähilek duýgudygyny bilip men şunýarak aýdymçy edip ýoluma hiç hil päsgelçilik döretmedi. Ilki bilen Hudaýa minnetdar. Şular ýaly men ýollaşym Bayram durdy ýaly. Soňra däleminne şeýle beýik ussat kompozitor Gurban Gurbanow ýaly. Ussat beýik kompozitorlaryň biri Aman Agajykow, Recep Rejepow, Rewşen Nepiasow, şolar ýaly Nur Agawa, şolar ýaly kompozitorlar bilen soňra dälemde men bileşeýle ýöremeklik, şolar bilen işlemeklik ol gaty bagyt. Gaty bagyt men üçin. Men Hudaýa minnetdarlyk bildirýän ilki bilen. Şolar ýaly adamlar maňa ýolumda duşurandy. Adamlarda haýsy häsiýet halamaýarsyňyz? Adamlarda iki ýüzlüligi. Biram yalan töhmet atýan adamlar. Bir bagtly bolup ýaşasa, şoň bagtyna gowunyp bilmeýän adamlar halamak. Özüne ýok zady başga birini görse, şoň iç garalyk edýän adamlar halamak, yalançylar halamak. Men köp zat halamak adamyň häsiýetine bar. Gynansak da hemmemiz meňdeşdärler. Hemme adam bir meňdeşdär. Şoň üçin men hasam iň ýigrenýän adam, iki ýüzlü adam, biram yalan töhmet atýan adamlar halamak. Günägadan ýalar görürler, şoňa düşünen oklar. 10 ýyl mundan haýsy durmuş tapaklaryny bilmek isärdiňiz? Men özüm aslynda gorkajyk da. Aslynda özüm gorkajyk, sahna çykmadan öňem bir adajyk gorkýan, gorky, ynamsyzlyk özüme şo zatlary zat ederdim. Şu wagtga opdym bilen. Men täze başlamda da sahnada gorky bilen başlady ýüregimde, howsala düşüp, aljyrap, öz-özüm başagay bolup sahnada. Düşen bir helek o wagtlar opdym ýok, ýaş. Indi şu wagt men sahnaga çykamda da iň soňy içiň titrep alýar. Iň soňy ýüregiň gürsüllep, sahna diýilýän zat ol gaty güýçli zat. Sen sahnadan basyrlygyň gönşotady, mikrofonyň goýup çyk gaýdaýmaly. Şu wagt berýän soraňyz, men eger şo ýyllara geçsem, men ilki bilen özümi şol özüňe bolan ynam,
Biram hiç korkman, risk abad etmeni. Ne bir zat ederni ýa-ňa. Şon edernip, sen şon oňorsaň köpse diýär, şon oňorsaň et diýerler. Edip görmeli. Oňorýanmy, oňoraňakmy? Ýa-ni durmuş öz görkezýär. Adamlara bolan söýgüň, adamlara bolan mehriň, sen näçe sahnada, durmuşda mulayym, mehirli, bir azy sözlü bolmasaň, adamlar ringen ýaly sen görýärler ha. Şoň üçin ilki bilen anam biram gorkaklyk aýrardy. Başga biri bolmak mümkinçiligiňiz bolan bolsa, kim bolardyňyz? Saýlamadym. Öz durmuşym özüme laýyk görýänmi? Sebäbi sen bilen okda başga biriniň durmuşyny, haýsy ýollan ýöreýär, nämeler edýär, näme iş bilen durmuşy aslynda sen üçin gaty ýat durmuş, gaty çylsyrmly durmuş. Men öz durmuşymdan özüm razy. Men saýlamadym. Biriniň köwşüni geyip ýöre bilmersiň. Şolar ýaly durmuşam. Öz köwşüňde galmaly. Bolly. Siziň synygyňyzda şu wagt näme täzelikler bolýar? Men dörejiligimde şu wagt ösüşlük öňe ýöreýär. Hudaýa şükür. Ýaňy ýakyny 23 aprelde Döwlet Ökderifoň ýolbaşçylygyny simfonisk orkestr bilen Jany Fesse ilkinji sapar ýeki özüm solny konsertim berdim. Magat restoranyna şu pursatdan peýdalanyp gurnaýjy hem rejissor Gülelek Hedretgulyba minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Gold Palace sponsorluk etdiler. Olara ol minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Onuň Döwlet Ökderifow tutuş simfonisk orkestr oglan gyýlarynyň hemmetine minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Men durmuşymda ilkinji edek solny şeýle konsert gurnap şeýle professionalny urovenne, professionalny derejede şeýle konsertler gurnadylar. Aýdym, men gaty özüm bagtly duýýan, men ýanymda gowy adamlaryň barlygyna minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Nadin taňa minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Degenlik Rozi, siz men ýanymda dogan как professionalny tarapdan gözetimiňizi maňa şeýle gysganman, men bilen deň derejede durup, men bilen bile şu konsertde şeýle bar tolgunanymy, bar aladalamy bile çekişdiňiz. Men gaty minnetdarlygymy bildiresim gelýär size. Taňary ýalkatyn Allah razy bolsun sizden. Ondan şu ýerde ýene bir zat belläsim gelýär. Maňa ýakyn meni syýlap gelen adamlara sädi belli şahyrymyz ýüregim agly diýen aýdym, rehmeýle diýen aýdym bilen meni ýaşadyn, meni türkmen halkyň yüreklerine siňdirip bilen kompozitor oglanjygymyz baýynda kompozitoram diýesim gelýär, şeýle aranjировка edýän oglan öz işine gaty ökdi oglan Söhbet Roziýew minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Maňa kim keçijek, çigit ýaljak öz kömek däli, öz mehrini siňdirip, öz söýgülerini, öz yssylyklaryny berip dinläp bilen adamlaryň hemmetine minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Ýakyn onda nesip bolsa internet ulgamyny şol ýazgy edildi,
Şonu internet ulgamyna çykar netip bolsa, hemmeňe tamaşa edersiňiz, hemmeňiziň göwnüňize ýarar diýip umyd edýän. Janyňyz sag bolsun. 10 ýaşly Maral Durdyýewadan size näme ýetenek? 10 ýaşly Maral Durdyýewadan şo deňiz ýetenek. Şo deňiz ýetenek. Deňiz men şolar bir helek tomaşaçylar diýip gödegime ýetirýärdim-de. Şo döwürüm ýetenek. Çykyp agaç elime alyp aýdym aýtmak. O wagtlar näme? Hiç hili alada ýok. Hiç hili içinde bir harasat ýok. Ýöne diňe söýgi, aýdyma bolan söýgi. Bir hilçek çagalyk döwri 10 ýaşyna, sembol 10 ýaşynda men has deňiziň ýakasyna balyk gulaklary çöplep, gül ýalyk edip onu seçip tepe üstünden şolar ýalyk momentler gaty bir helek ýatdan çykmajak bagtly pursatlar olar. Ýani ýaňy geçen ay fevralda ýok martda bar gaýtdym Çelekene. Ýörite bardym. Ýöne çagalyk döwrüm däl-la. Aga Jamalyan elime. Dünýänim şo podiumlar, şol agaç datlar dur, daşlar. Häzirem dur. Şo tak bardym, münnüm üstüne. O çagalyk döwrümdäki duýgu däl, başga duýgu.